yazıp olanlarım karalamada. Avtomatik usulda qaytalamada. Ne men alamatım men təzədən yazyan olsam. Bu men günem köpüğünü sәzірім yazyan olsa. Ne olsa şov olsun deyip gidiptim. Men yok vaktim bir pap hakikaten yitiptir. Gepiniz kasip şu at son kudur ütgödü. Toylar var adaydasım geliyor. Toylar katı ütgödü. Önkü toylar ile şu at toyların arasında yer bilen gök yal katı lokan tapavut ba. Mümkünler tapavut ba. Ne hilekteyin? Misal için söyüşüp diyorsun. Gülü alak söyüştün, vaat ettin. Uje kudoçuluk başlanna. Kudoçuluk dileyenler başlayara. Ecen uğrattın. Ece soğuydu haladım. Gayrat etsin. Dileyap ver deyip ver. Ay bolya ettiler olun. Kalın deyip bir söz var biliyor musun? Kalın deyip bir söz var. Ali pa diyara. Kalın edip khasam kalın attık diyara. Şu an kalın adı kalınım yağdayı şu an katı kıyın. Ne hilek deyin? Kalın dileyen zat kovzat. Qıydın ecezine diyara Ali pa Nurişko Ali pa. Qıydın ecezine süt veren için süt hak vermemişti. O süt hakkı değil o şu an verilen zat süt hakkı değil. Süt zavodun hakkı yalı o nanay. Süt zavodun yıl kabarodun meriyani al şu an kalınlar. Kalın başlaya olun. Qıydın sorayan da misal için. Munşo neme diyecek olyan, neme salacak bana diyen olun. Nem sen öz bilen ha qıydın. Bana neme gerekti? Apşe bana neme gerek? Men kim diyara özünün neme sen öyle naqja qıydlar. Soňunun pikirlenýärden bir gow daýasynyň ýanyna var ya. Her smekede bir daýza bolýar. Her smekede daýza bolýar. Eltisinin, goňşusynyň qyzyny daý bir ýerden gudo gelenini eşitýär. Galyň özüm ýazyp bererni taýar uje düýnüň startda dur bilýärmi? Bu ýazyp berýär o. Özü bir kiçike sum kolere gelen aýdyna öz ýagdaýyny sorasaň şu wagtyny öz nädir ýaşyny ýyzyna dolap berseň, häzir iýgerjek zat ýok şoň ýazýanyň. Bir ýazýa ananaý o. Oglan tara var, ýazýany ala o galyň däl, başga zat ýazýa bilýär, konkretni killäň gelmeýän zat, kardinal, guzullar bolsun. Bir hili toýdan soň iýip içmellerle diňe gyzylyň daşyna geçip lezzet almaly alhamala. Gaty kyn aşagyna ýazýa. Ay senem batyp barýan da gitdi. Şu pes toý ýok, opşamalanda pes toý ýok. Bir puly ýogam bolsaň bolmana böwregin tamakara goýýar bolen toý etjek bolýar adam bilýärmi? Ulrak toý bolar näse bilýärmi? Olam hiç. Inni senin galyňy ýazdylar ha. O galyňam saňa agyr. Meni pikirlenýän, yıllardır pikirlenip bir näme diýeň, şu toýun sistemasynyň bir problemasyny çözdüm. Öýdäki diýär-de, Hydyr diýär, köp ýatýan diýär. Aslynda ýatamak. Yatan wagtym öz ýaşlygym bilen gürleşýän. Ýaş wagtym düýşmek ýerýär. İki işte işleýän ýaly, ikisi men işe giden ýaly. Bir şu ýaşaýşyň, bir düýşmek edip ýaşlygym bilen gürleşýän. Hydyrjan, näme üçin beýitdiň diýän nawa. Men näwleýin diýär. Daşy men öýlenem dedi. Bole amatly gowy eken, aňsat eken bilýärmi? Ene şonda da pikirlenýän nawa öýe gerek gel zatlar. Öýdäki soq wyjmalka ýazdy galyňa gözüň getir, soq wyjmalka. Öýde ýatyrlanlan şonda bir kokteyl edip durandy mene görem, o kokteyl ömrümde 4 kere içip gördüm, onu ama barlarda içip görýän başga ýerde, iýje içip görem. Şu derde ýaranak diýen ol, soq wyjmalkada etüwe ýaşany saňa görkezjek bol, bulanýandyr nime üçin. Bir hil düşnükdi o, gaty düşnükdi. Onu galyň ýazýan ol pikirlenýär, men düýşümde gürleşýän şu meseleň nädip çözmeli? Şunu çözdüm, öýlenmediklerini aýdýan, garam sen öýlenmedik. Biz ýalyň ýaşdyk bilýärmi? Körem hasasyny bir gede galdyrar diýär. Uje ikinji gede galdyrar diýsek hasamyz da ýogunny. Endi men şu meseleň çözdüm, konkretny nokot çözdüm. Galyň ýazýar bolen gudoçuluk möhleti wa toýa çenli fekat bara, şonu uzaltmalýar. Şonu uzaltýan mysal üçin arada 7 ay 8 ay bar bolsa, gyzyň netütge gurýar. Ýalňyşyp gyzyň jorasy şol karada äre gidip şoň toýuna gatnaşaýsa bolýar, galyň üstüne bonus bolýar. Kardinalyň goşa-goşadan bolýar, pammakyň ýene goşa-goşadan bolýar. Onuň gyzyň ejesi bilen bazardan çykarýar, ýagdaýa gelen ok, mümkünler. Indi bildim, gyz ýanky sen söýüşýän gyzyň galyň ýa bismillah geçýär bolyn. Düşmanyň öwürlýär o konkretni sen düşman içine jyny ýerenýär. Menne illen kim ýerim ýokmy? Menne illen när? Ýok illen näre diýen äre gelen kanyşda dogan şom. Illen kim ýerim ýok? Men nä bir zadym kimmi diýär. Kanyşda erkek bilen ölçeseň bir zadym kim? Bilýärmi? Edil erkek bilen ölçeseň hakykatdan hem kim?
Ýöne men näme kim? Meni milýogna toýacak. Menim zadım ýerine. Ýok, bolýa. Şon mesele şunda. Uzaltmalyal. Reske diýmeli. Men dötde kakam öljek bolýa. Toy gysamasak ajalym garaşyp duran zat däl. Toy bolýa diýsen dötdem ýer diýe. O garaşyp duran o ajalym. Ay seni men toyuny görjekdim de diýe. Ony ýok dötdem toy baryny görensiň 70'den geçipsiň ýer 50 ise bol etjek zadyň ýok. Palibom şo toy süýşýär bilýärmi? Şoň üçin gysamaly. Düşünüp ýetişmäk, kalyp ýetişmeli. Düşünüp ýetişmeliler. Hiç gyýyr düşünjek bol pikirlenligi bolla sen batýan minusa ödýän. Uje 1-0. Sen öýlenmäken uje başynýal uruşly dawaly gatqyn zat o. Eýýän başynda sen minusa ödüp başlaýan. Şoň üçin oglanlar aýdýan öňünden öýlenmedikler. Galyň ýa-bismillah ýazarlara toýa 5 gün galar we siz çaýkanyp başlaň. Gyýdan meter näýädiň artdyr. Gyýdan bir şey diýendir. Sogalyň geçmese men ära gitjek ýaly amay toýa 10 gün galana bir atogym ýogaldy. Waýyn suat ýogalmaly ýerçeken ýogalmaly wagtyny tapdy diýip näerde bolup bolmajysyň. Şoň üçin siz çaýkanyp başlaň. Öýlenmäken bulany uğraň. Özüm bilýärmi näde bulanmaly? Galyň geçere agyrdygyny görýärmi? Gün gyýdyň kakasyny ýa-da bir atogynyň ýanyna bar. Hiç aýalyň ýanyna barmy? Bir atogynyň ýanyna barda ýüregin çiýşir, ýüregi agyretsene. Bir kun olaň öýünde de balnoýçylyk dowam etsin bilýärmi? Gyýdyň kakasynyň ýanyna bar. Ine aktyorski diýilýän zadyň iň gerek eken men şunu çözdüm. Özüm ýaşlyk etdim öz wagtymda çözülmedim de. Näme şu wagt çözdüm. Siz ýalňyşmaň diýip aýdýan. Özüm göni barýan. Gyýdyň kakasynyň ýanyna barýan. Diýen, bratok. Gyýdyň söýýän. Gyýdyň diýip ölüp barýan. Fakir knopka anam mara üstünden 1 minutdan düşmäň. Yekezi mundan düşmäň. Şu fakir knopka dögülýän şe üstüne durun. Gyýdyň diýip ölüp barýan agam. Eýene wara bir hili näme diýen amjan. Onunmyna ady çykdy diýerler bolýan. Bolly gün infakydyň bärsinden aýdýan anay. Gyýdyň kakasyny ýüregi agretmeli. Paşdy infak boljak bolýaka. Ýok gyýdyň üçin men kaýlagam, men kakam gyzylçy, ejem kile gyzyl aýlýar, mesele ýok. Öýümizde diňe gyzyl bilen iýitýär, problema däl. Almak mesele däl. Kardinalın men getirjek problema däl. Ýöna onunmyna çykyp dur diýen ol, näme diýe bilýärmi? Duro goý, bular ýalda ýokdur, meňem gülýär gyzymma diýip. Ýa enasa da bir awrelje ýerläsi gelýär bilýärmi? Şu sözler gyýdyň ejesine ýetýär. Hel ki hemme zada okey diýip duran eje gün fakir knopka zadna kulçaýdy diýär meselesi. Gün zadna kulçaýdy diýär. Zanamlym beýtmede agza urna gelen soň ara gyýdymyzy söýýän diýdiň zat diýdiň. O sen o gyýda diýdiň o bir bagyň böwrüni oýup adamy ýazdyk beýtme ýalwardyň geçmedi. Indi sen çaýkan da kansa çaýkan özüm. Onuň ejesi diýýär. Oğlumcan gyýdymyň hem kemýär ýok bir daşyny dolap alsaň, daşyny dolap alsaň 2 tane adiolam ýetdik. O daşyny dolap şoň diýýän neçe bolsaň bilýärmi? Hiç kime bir ýalaňaç öýsiz däl. No, aňruji. Onuň daşyny dolada gyýdymyzy beýdip ýara orta ýolly goýma. Bıçaga uje 2 güniň içinde 6 kilo horlana, 2 gün mergin köýnek ýeler horlana ýana. Isasa çol okey bolýar. Galyňyny geçirdiň. Töledin, ýa-da süýt zawadyň hakyny berdiň, mesele ýok. Oň bilen diýen oga o. Toýlar günne toý diýilýän zat bilýän, abnawleniýe gelýän zat. Günne iPhone okudan meter, iPhone ýyllar gedek gelýärmi? Toýuň abnawleniýeti her aýda, her hepde de gelip bilýär, mesele ýok. Abnawleniýe gelip ýatyr. Bir zat badyr, ýa bismillah, toý edýän näme? Bir ölüp ýer gelir. Öllüysem ters düşünmäňde bir ýerde eşitdim. Karaşy mardan Aşgabatda gatnaýan taksistler bilen bir gün mara etdim de. Şonu minnüm bolenjigim senem ölümün nurdumy diýdi. Ýok agam diýdim men başga ýer minnurdy. Ýa-da düşünmedim diýdim. Bratok ölü näme bolýar diýdim. Karaşy ölüň näme diýen aýdyn. Ölü şu bolýar. Staýakada bilýärmi durýara eline bir log alyp. Aslynda maşynam ýoklay. Aslynda maşyn ýok. Mara 2 adam, 3 adam çärje ötseňe mesele ýok. Şowra adam hemme ýere gidýär o. Hayran galýan, mümkin hemme ýere gidýär. Soňam gelýän, mysal üçin bardyň şu ölüň ýanyna, ýa-da taksistler diýär-de bir ýerine şu klient alýana öllüýär. Barýan bolyn, seni satýar, kreditýän taksistlere. Seni ýakydip satýar. İki adam senem dostuň bilen baran bolsaň, mysal üçin
Ha sen dost bu maşina min mara bolsaň senem ikimiz bir ýol şu dostum bilen bilegç. Ýogu ykbalyň aýyrmadyk dostlugyny ýa-da taksis öli aýyrýar o. Gün aýyr maşina ýükleýär o. Onu şondan galan zat, onuň toý etjek bolýanma şu helki öli gelýär. Iki bolup bir agaň bilen maslahatlaşyp ugurarsyň toýa kimi tutmalýan bolýan, ýa-da gelýär-de bilýän näme diýär? Am bagşyň meselede sen toýa näme etjek bolýan? Am gel aýtdyradyr. Bu näme diýär? Bagşyň bahasy 2000 manat bolsa, 1000 manat bolsa toý. Bagşyň bahasy 1000 manat bolsa, toý ýeriniň 2000 manat dalýar ýa-da. Bagşyň ýanyna da baryp diýär, radnoy, can, dostum. Goýaýdan ara daşyp soýan plançasyna bak kalendaryň gör dost. Başdamy? Da süýtdeşim, şul kursdaşym, kolodaşym, armeýsim hemme zat o gün çyn hoslar bolýar. Onu al hoslar tapylany. Gaýrat etdi bagşyny mugtyrlaýar, konkret edip edilýän taksisiň hereketini diýär. Toýa tutýar, inni bagşylar diýilýän zat ullukan, gatyp, ullukan jyglyk ýal bagyr. Bagşy mümkin ýal, ullukan bagyr. Näýlik bagyr? Bagşy näýlik diýin. Öňler bagşylar bady bilýärmi? Öňki toýlarda. Bir daňa şen aýdyr, bir halifalar bady, has ordy. Bir pulum ýok agam gaýrat etdiýseňem, mesele ýok, jigim diýerden bilýärmi? Ya ýagdaýym şoňa ýetýär. Problema däl jigim diýip, fowk gaýdyr. Halis şu gaty newsine haýdyman şo bagşa. Mors şaýdym amaýdym diýsen, şonu başardygyndan rıza etjek bolum. Bilýän-de kime diýdim şu? Mujikdiler ya, hakyky halifadylar, hakyky bagşydylar bilýänmi? Dakansa toýuň sowup berip bilýän taňry ýalkasyny alyp, konkretni wagtyny ederden bu wagt ýetmeýär-de o bagşylara. Indi bagşylar var. Gowy, hani, конечно, döwretdi. Planşetiň ally, planşeti var. Hemme gruppa şoň üçin nasynda. Planşetiň ally, bardy, dakdy. Näden artdyrýam, ýediň ýaryna bardy, toýa bilýärmi? Hemme de gurnolgan, hedile bardy, planşetçiň çatdy. Bolluje bagşyň bahasyň planşet barlygy üçin artdy, planşetiň modeli ýetgesi normalje artdy. Planşet esasat planşet öçmesin. Şol işte kyn. Onuň ýöne şeýle bagşylar bar. Hani näme diýjek gel? Mysal üçin bir mekana taýf bar. Toğuşdy da aýtsa sesi bar da, bilýärmi? Konkretne çöwriýär. Ya misal üçün Hacı Azmamedow ola uje hacı diýme garan eýleýin. Ýaş bir çapyp barýan atyň ýüzüne ýaly her kim bese diýär, ay hacı bolmaň satlar, borlay diýip, işte görümen bolýar diýip. Ýöne käwri bagşylar bar. Dakan saplanjetde soňa Joy aýday bir arasynda diýsen, bilýärmi? Lutça joy dinlemänim o dost planjetiň sokaýan ýan ogdulay diýdirýär da, bilýärmi? Onuň bu at diňe bagşy bolanyň bilen bolanok. Tansa da ýokda bolmaly, konkret, bilýärmi? Tansyň gaty, tansyň ýerine bolmaly, tansyň iň sok derejede tans edip bilýän bolmaly. Öň aslyn tansçy bolsa sen şuň çuwdy, mesele ýok. Şu wagt bagşy bolsa, teň tansçy bolsa mesele ýok, çuwýan toýda. Onuň bir bagşyň ýanyna mysal üçin gowy investor özüm diýip ýanyna iki sanjak tans edýän bar, ýürüýt tans edip berip gaýdýar. Bir bagşyň ýanyna. Ak balasyň geýdiň özüňe bilýärmi? İki sanam tansçyň syptyrdyň tans edýänden içine. Sen näme aýdym şu iki tansçy beýlik tansçylar güýmeýär, tans edýän mehmanlar bilen mesele ýok. Ýöne toýuň pulny halallaýan muskantlar bar. Muskantdan köp bagşy bilýärmi? Akdiýär arkasynda mysal üçin bir klawiş bassa bolýar diýip akdilýän ma bilýärmi? Onuň käwri adam soraýar, näme şunniýa muskantlaryň içinde Weli Muhadif ýaly, Nur Halmamedow ýaly kompozitordy eller degen agaglar dogry düşünüň. Şularyň eller degen ak döretmäge. Şu çağlaram döretjek. Günne toýdy eller degen ak kyn. Onuň has gowrak bagşylar hakykatdan hem jowy çalmaly olaýyna çalyp bilýän muskandaky diýerler. Olara söz ýok. Onuň dawulçy bardyr, ýürüýte, dawulçy. Bilýän dawulçy ýandaky diýerler. Bilýänsiz ha? Dawulçynaky diýerler ha. Şoň halal o. Konkretni halal. Dawulçy bar gennejeleň içine girip, mana berýär ara o konkretni titrep. Bilýänmi? Ýerde arasynda gaýnaýan dawulçy gördüm o, nanmaýaňyz o. Gaýnaýa konkretni ýokary seredip, patolog bilen dawulçyň arasynda 4 metr bar o.
Qatıdaşa gidiyor, o aşağıda orada yatıyor. Bu kime diyen o? İlk kavat fikir diyen, Polla burada qalıptır diyen kişirak davulçu olsa dağılay. Yok, durubul davulçu deyip tuzdurup alıp vaat edip geldi otur deyip. Halal şulon koy. Aydımda davul yoğum olsa çalıyor oğlanlarlay. Ana nay sazda davul yok yani şu dakansa çalıyor. Kuş tepti gitse de çalıyor. Lezinki olsa da çalıyor. Tapağı diyor. Treski olsa vapşa koyanok. Diktir gulap durkada çalıyor. Yolla gidip baraka dünk. Çekimse voçkan koyay diyensen koyanok. Mesele yok. Okey, bağışlar onların bir öz kariyerası var. Bağışlar ayrı. Misal için maňa galsa naprimер dinlemeli bolsa Suhan Oraziyer diýip dinlerdim bir üýtgeşik sesi var ya Halipa Oraziyerler ýa-da dinleýän bilýän käwa. Hani köp kişi menden garaşana omonyalda dinleýändir meýdana golyn. Ýöne toýuň şowhun üçin şowhuny ýarýanlar, mysal üçin bir arsy var, biram toý var diýip bolýar da, arsyň toý towuşy mümkin däl. Ýöne jowy aýtdyň arsy jowy ýamaýdy. Onu al gowaşlanmadan mas söz ýok. Ne diýjek bolýan bagşylar bir ýana bagşy bilen hem toý diýnanok. Diktir deyip bir zat bar o toyun proylaydı diye bilýärmi? Toyun 70-60% diktire de bagılla. No diktirler var, misal üçin her hil diktir gördüm. Daşa ırdy bilmeýän diktir gördüm men. Toy soňya öýlenýäniň ady Batyr bolsa, Batyr öz adyny eşitmän men toyum däl öýdýän samnenede oturýar. Anana. Sonýalak diktir gördüm. Käbir diktir var, käbir tamada var bilýärmi näme diýär? Has bir çağalygyny gazete okak görmedik bilýärmi? Bolşundan mäşeter bolup, "Salamu aleykum." O sesem ol bokurdan teýinne ýok. Mysal üçin mende ses ýok, şu sesim bilen edýänne bolany. Käbir we hoş geldiňiz diýär, bir hili pikir edýän, o Disneyland'a geldim men näme geleniň bilesin gelýär. Käbir we ýaşlar gelýär diýär. Boy başlaça koydu ya nedir ya? Käbir var. Hiç tat bilmeyen hiç tat bilmeyen ayrıyan, bilýärmi? Käbir var. Hiç tat bilmeyen hiç. Atçapsın komentatoryalyk ho. Ine ýaşlar turdy. Celil mikrofonu eline aldy. Häzir aýtjak bolýar. Wrody dogry diýen zady bolup dur diýende, bilýärmi? Wrody şuňa aýdýany ýalanam däl, Allah'ny sebebi. Ene aňyrdan ejesi ýürek gelýär, häzir gelir. Diňe görýän zatyny aýdýar. O gözüňden saňam bolýar, görmede gerekki. Bilýärmi? Diňe diýen zatyny. Toýda näme görüp duran bolsa? Aýanda çyşe, mikrofon, kagaz, oturguç, ana gol diýjek ýalakda bilýärmi? Men 0 gol saldy, ana saljak bolup. Ýok ho. Diňe görýän zatyny komentar edýär. Boşanlığım gidip TikTok'ta scroll edýär. Bunu kim näme oýdaýlar? Yok bulara möwdaşyna birden şeýler mysal üçin şeýler ussat diktirler wana Mekan Sahedow wa Awadir Yazan mana Ataş wa Halifa Meryan Muhammedow wa hakykatdan okuw görän bir fundamenty bar da minimum bir toýda bir kişapyk artygy ýan bilýärmi? Ola iýmeli. Bilýär şu wagt aslında bagşylar näme üçin arkaýynlaşdy bilýärmi? Ýok, ziritil medeniýetleşdi. Bagşynyň ronoklaryny. Şu döwür galdy, prosto ziritil medeniýetleşdi. Ay bolýar patsan aýsyn, gaýsyn näler. Öňkýal klin dedýän ziritil ýok. Ne şondan bagşylar arkaýynlaşanyň sebebi. Aslında bagşylar bir döwür arkaýynlar, toýa gidip barýaka gaýdyşynyň aladasyna edip gidýärler o bagşylar bilýärmi? Traumatologiýadan tanşgor kissem kämä gaýdar mukam diýip bilýärmi? Samnenýal gaýdýarlar bir döwür. Toýda toý gutlaýan kollektiw var. Bu kollektiw gaty ýetgeşigi. Mysal üçin kursoşlar vardyr, diktirler bilýändir, şu aýdýanlar Allah aşar. Kursoşlar vardyr, starsa diýip kursoşlaryň içine klas koýmalyklar bada. Starsa gelýär. An talip da okap ber bilýärmi? Şeýle urgurlaýar o käbir starsalarlay. Diktir toýgawan ýar o soňa waka ýuwaş özmem bolýanna. Bulada kansa diýinçe goýdýan konkretna alyp çykça goýdýan nidir ýara. Bilýän toýgawanlar ýa. Planşan bagtly bol, men saňa 16 kuplet goşgam getirdim diýär. On sagat 9:00 ýar bolýar, 8-de başlamaly gutla. Onuň
Ya şu kutlayan kursoşun kaptalına bir bolýar bilýärmi? Hiç öz pikiri ýokdur, sebäbi özüň köýegiň agam. Bilýärmi? Öz pikiri ýok. Menem şuň aýdýanlaryna goşulýan näme? Üçüncü durýanma bilýärmi? Kaptan akyn gulagyna diýýär. Berme diýär, şoň aýdap. Aýr diýär, kel gelmeýsin. İşte aýrayna gelme. Hamala eline tüpöň berip ýaşlar at diýjek ýaly, howgutly diýjek bolýarmy? Bokul berme diýär, gaýrat. Bilýärmi gözeme açkyldyr şonu şey diýenden köpsiniňle. Men serkoray bilýär alaşýandyrlar. Şo kursoşyň içinde bilýär näýle bolýar? Tutuş topar turup giden stolla oturup iýiçen bolýar. Iýiçi oturýar. Sebä özünden öz tonýan hem şun gelende bilen oktoýaly. Toýa gelle diňe iýiçi oturýar, töweregini seyredip bilýär. Ýaňur şemşän salaramma kamera tutup efire berýär, bilýärmi? Eýdip durýar alnda. Ayda odi. Te toyuk toryansa ýagdaýyn fazla oturýar bilýär. On ani kursoşlar okan bolsaň bolýar, mysal üçin okamadyk bolsaň klassdaşlaryň bolýar. Şo toyuňda gaýtararnyan klassdaşlar şu toyuňda konkret gaýtaryp gidýärler, problema da. Hiç il mesele döreden oklar. O garbiýalar agzal ýel gelýär, baf toyum, yani sip bolsa diýip. Bilýän, toyuň mutlaýarlar. Ýöne toyuň ýene bir variantlar, toyuň içine ýene bir şeýle bir zat bar. Kameraçylar diýip bir ulokan dünýä bar. Bagşy diýiktir, toyuň mehmanlary bir dünýä, kameraçylar diýen bir dünýä bar. Üýtgeşik dünýä bular, gaty üýtgeşik dünýä. Kameraçyň göwnüne degseň toyuň itýär. Göwnüne degmeler. Län kameraçylar näýle? Öňler mysal üçin gadim toýlarda görýär, bir plan kakan zadyň mysal üçin dünýeden öten bolsa göresin gelse, planing toyuna çaýda şonu göräýeli, şo taýda töremra kakan bam garay diýip bilýärmi kanjan? Töremra kakan bam, şonu görelýär diýär. Soň toýlara mıraçyk gör. Öýlenýäniň käwat ejesini tapanaklara ufaradyplay. Şoň ejesi bolmaly göräýeliň diýdir ýa. Ya toyuna hiç kim gelmedi kadi. Bilýän kim bolýar? Dakan saýaşlar bolýar, klipin dikino diýeni aly. Bilýän kameraçy toýa gelýär ha. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Hani kim mesel ýöne ba. Wa alaykum assalam. Am toyun pulunu kim berýär? O berýär diýip öýlenýän görkezýärler ha. Bollu dakan sa öýlenýäniň köşüniň razmerinden şeýle gaýdýa bilýärmi? Biriniň toýda maşynyň abzor edilýän ýaly, o gymmat maşynyň bilýärmi? Gaýdyp öýlenýäniň ýüzüne tutup kameraçylar bilen furaçylar bir ýerine konkurent. Toyda furaçy bilen moment tutjak bolýar, kamera süýşäýdi bir men daw diýip bir bilen bir uruşany. Hani hemme zat toy gulaly gullyk baranyňyzda mehman bolup barsaň gülýär, bilýärmi kim diýäňä? Şol kuwaran toyuň bilen ertir kuwaran toyuň wapşe deňdäl. Wapşe deňdäl. Minimum bagşy deňdäl. Ütgöýä, konkret ütgöýä. Kameraçylar ondan gelýär, jeýdip ýüzüňe zoom berip bilýärmi? Nirde de iýiçip durýan wagtyň alar. Abişim bir geýnelik kan ýörek gelýär kan hemme alaýman şo taýlaryny alma. Ýaňur agzyňa albiýan salyp çepesaga dilim bilen şeýne urarsyň, şart tutar bilýärmi? Ýökediň alyp görstoldy. Kamerasy oturan zalojny galan ýaly diýär. Durne tutdum diýen ýaly bilýärmi? Garaşdy. Diňe kameralarny hiç o ul restoranlarda monitor bar. O çeýne oturqa käbirna efire berýärdi. Ben bloglarna film reptiray diýip leýsiňden ulyly berýärdi. Eň nirde toýa bukuluk gelen efire berýär. Şunu görünmän tiha görnüp gideýinler. Gön efire berýär. Ýöne usat kameraçy o studiolar kan ýok diýjek gel ýöne. Ýanky diýen kameraçylar bar. Ýene bir zat bar. Restoranlar tuweleme össü üýtgödi. Käwa toýa açarýaňa. Şeýle bir naharkan we nämijen bilmän ýene gaýtşyn açgaýdýan. Oturup bilay. Seredýän da şunu ýesem ýarar, ýaramaz, ma açgaýdýan. Olam hiç açgaýdan hiç tänim. Ýaňur inne bir işdämaşly iýi çugraýny güm çıralar ötýär bilýärmi? Çıralar ötýär, bärden tüssü. Bilýän aňardan ýaşlardyrlar diýip pikir edýän ýaşlar paka gelmändir bilýärmi? Öňünden tırnaf ketip görýärler bilýärmi? Öçürýärler-de konkretni. Aşagyndan fazlar gidýär. Toýýaňur inne gyzyp başlar zat diýen bolýan bilýärmi näme bolýar? İjek zadyň görmän başlaýan sıralar ötýär bir ýa bir ötýär alwydy ýanyň et bolup çykýar. O şula et diýen gon sünkagdyna salýan bolýarmy? Garym atym bolýar, şoň üçin kan toýda iýiçme wagtda beremok ýöne boş wagtyňyz bolsa iýiçiň mesele ýok.
Onun yaşları gelýär, onu bilýän, kebelekli gyzlar. Käbir toýga şeýle ol prestijini geçýär. Hemme zat yer we yer bolmaly fiýaljak, direktoram daş, bagşam aýdymjygyny aýdyp dur bilýänmi? Käbir toýlarda wa çağalar bir ýüzüňe tüýkürenäg. Bilýänmi çağalar bir ýüzüňe tüýkürenäg. Nagyl şonu edenek. Galan zat edýär. Aýaňa wa ýaşyny al filmli mikrofon bolsa ýol çekip görýär, ýüzüne duran jigin jan beýtmedi. Käbirne da gowurýan sarap ýaňagyny ýolara götürýän da, "Jana jigim jana, ýolar diýsin, gatnamış taýdan." İçinden diýen käwada bir çağaçyk gowam görýärmi? Bir ala tozan edip buraýdym mı kamam diýen bilýänmi? Ana ona edip bolanok ýylyň çağady bilýänmi? Ulaglanlar bilýänmi? Mektep okuwçyn bir gahar gelip otyrka urýar, gumaga garip. Sonýalak bir ideýdim diýdirýär da käbir çağa wa. Käbir çağa wa diýerler burun neşilen ýalýar. Burun neşilen ýalyp oturýandyr. Şeýle bir diýeninden çykmaz bilýän, ejesiniň ýanynadyr. Ey käbir wa bolen wara, Hudaý saklasyn diýdirýär. O toýa kim ekellik ekelen tapalla diýdirýär da. Aýonym ýa toýy halallayan depçi. Pikirlendim men, kän pikirlendim halallayan depçi. Käbir toýda yaşlar hiç kimin ýadyna da düşenäg o. Şeýle bir şowlar başlaýar. Bärden dawulçy ýerde gaýnap dur. Arasynda fokusnik gelýär. Bir öýlenýär, fokusnik näme üçin gerek diýýän o. Fokusnik gelýär, bu kebelekli gyzlar bular galgap otýar. Gymmat tutulan bagşydyr. Dymon üçin pul tölenýär ýaly gyrada oturanlar kellesine ýakap özüň düşünip gülýär, özüňden düşünmeli. Bagşy aýtmaýan üçin pul alýar şowun bilýärmi? Gyrada oturyp ber gaýdýar. Öňler hakyky bagşy dinlenýär da. Öňler dagy zritildan bagşy bildiň çekinýärdi. Konkret mysal üçin dutarda aýdym oturan bolsa, bärde zritil orazym aýtdyň bolsa, gön şonda bir sözle düşünmeli. Bir gede gaýtalýar, zritil ikinji gede gaýtalanakdy da. Mahal diýip şoňa geçip men agam geçendirin şulaydyma diýen SMS-i özüň reske göz-göze gelende beräýmeseň, bolly mümkin näl. Bir adam sana gaýtdygy, sen hem gaýtdygyň şowun. Mesele ýok. Ondan ýa gyrajykda geçir, dyman üçin hem töleýärler, oturup ber gaýdýarlar. Ay fokusnik, ot bärden gufçyra bilýänmi konkretni toy. Ondan toyda neme bardyr? Öýlenýäniň hani biziň hem kakamy aýallaganlar bar. Ba bilýän näme o? Hemme kişi maşgylasy bir meňdeşirak maşgyla, kakan aýallagan bir dakansa toyuň ortasyna çenne gideti onun ýaryna çenne ýer gowy ýaplar. Bilýän garny ýoram bol derlep bir myjyk çykyp özlep tan eder bilýänmi? Tan edip ýaňur 10 bolýar. Yani sip sagaman 10 molya bolýar. 48'den ölen inemi ýatlaýyn, gaýrat edin, o diktir bereken. Inemi gaýrat et ýatlaýyn, inem gitdi. Bir ýürek agyrdy, aýylgans. Niçi goşgaýdyp? Goşgan ejisi ýa. Ýürek agyrdy, niçi goşgaýdyp beräýdi, gaýrat et. Lirana getirip iredeýsin diýip. Öň ýanynda pol yüzbekçi muny berip otyr. Senin gara gözüne men kurban titrep otyr. İzyanam geldi. Ýadyma düşdi da şu sağa däzir 11-den işe toyam gutarır inemem ýatlanmaňar. O özüň bir kilden inen ýaşyna ýetýän diýesin gelýär bilýänmi? Inesiniň giden ýaşynyň hasaplasaň arasynda 10 ýyl bolaýan Hudaýdan. Ýok, ýatlamaly elijekki, ýatlamaly mesele däl. Ýöne bir zat ba mysal üçin ýatlaýaňa Peleksenin bu gede kigirdan men okap görem ok bu goşgyn dogrymy aýdyn sebäbi şu bir kunlukda ýatdypdymly. Peleksenin bu gede kigirdanın biziň sary öwrülmezmi gelmezmi? Ay hemme kişi. O goşgyn bilmesen keç pelek aýtdyrýarlar özüňe. Onuň bilmeleken men soň bildim. Öwrülmezmi gelmezmi? Inem janniýa. Enesiniň doglan ýyly bilen şogat enesi bolaýmy leken şu toýda diýen enesi 126 ýaşajak eken, näme bilýänmi? Ýatlarına degen ok bilýän aslynda. Ay onuň tuşlary akyp bilýän, gennejeler munfa akyp bilýän, tuşlary akyp kraska, ýa salawny eden bar makyažyny näme çalar bilýänmi? Eňgereder pulny köýdir bilýän akyp. Enem zan bolon bolaýmala toýmazda. Bolonny derde ýarajak iş ýok şo momentde bilýänmi? Peýda berjek geldi, şo diýen ene 126 ýaşajak ekenne. Enem bolon bolsa da akyjak. Vay çoğlu olýama ýa dip bilen ogam näme garnaşlygyna öýlenýän bilen.
inen bolsa inen zan yatlayalım. Ay yatlama bollu diýel yatlama gutorýa iýdi we erwet ýeri. İzinden başlaya da Allah Allah ya baba dereden baba bu başlaya wa yank birinji yatlallyň ýüküftan sedýamyny berip bilay. Sağ diýesin gelýär da oýuna gennese diýesin gelýär bilýärmi? Konkretni tuşum akan bilýärmi? Gözüm garasy çepdi. Konkretni qara der bolup bilýärmi? Rexona 48 sagatlyk bolsa 12 minde köýdürýär, gon Rexona'nın üýjüne malýar da. Da ýok enneçeler da bilýärmi? 48 ýyldan Rexona'nın üýjünden toýog aýdan. Hedil bolanak da. Qaramyzyk ya depigennece sallymy kadýan da, o gaýdyp barýakam görýär. Diktire diýerler, "Tawan jenjan goňalyp çykdyň da" diýipler. Onuň diktirler diýemde ýene ýatmaş ýa diktirler. Käbir diktir bar, mekanjan lalaşýan syňlaý men bilen. Indi toňkular diktir şow men nilli bolen bilýärmi? Şow diýilse, bagşyň ýanyna 2 tane tansiýon, şo 2 tansiýon, üçünjüsi bolmaly diýär bilýärmi? Sen alyp bar şow diktir diýip ýatladyň gelýär da. Bilýärmi? Üçünjüsi bolup dakansa myň bilen bar sypdyryp tanzy diýär. Gürlemeli yer gelýär, wan estafetadan ýarşdan gelen ýaly. Edil tanzy etdi. Sağ ol gençler, sağ ol. Senem oynadyň, menem oynadım. İkimiz bir oynadyk, oynap toýmadyk. Näme sen o diktira toýuň o bir benden toýal. Lutşonno Bahramyň lezyenke toparna goşuldy tansçylar bilen bilegil. Şey diýesin gelýär da. Ýa-da bir bagşyň ýaly bilen tans edýän şolup ket. Diktir bolmak bilýärmi näýlek bolly? Öňler diktir bolmak üçin mekanjan bilýärmi? Okamaly bir zat bilýärmi? Goşgujuk ýa tutmaly bulgyy çykan naýdylar, bulgyy zoga bärik gelen naýdylar, bul oglany öýlenen naýdylar. Oglan birden bagty tutazda boljak bolsa men naýdylar goşgujuklanma da bilýärmi oglana görä. Oglan 3-nji gezek öýlenýän bolsa 1-nji gezek bagtly bolyp bolany bu zatlar bilmeler bilýärmi? Razı saçyklar bar bilýärmi? Fazlamalaw. Käbir wa? Ay TikTokda bir gün düşdüň waýyn bilýärmi? Ay bir ksan bir stol banam sesip ýykyldy. Bulam TikTokda viral bolly uçdy video bilýärmi? Konkretni video görüldi. Ay 5 günden görýän bolýan diktir. Tamada toýdy. Ay jana jigim sen işlikler bilýärmi diýesin gelýär. Sorasyn gelýär. Padark edip diktirek diýerler. Bilýän şun padark edip getiräydikleýdi. Onuň diktir bolsaň esasyn men ne ýok men toýsam zaman men toýog istemem ýok bolen. Kelle soşam bolsa saçyň bolsa bolýandyr diýerler o. Ýok ony alda to birda okamaly, bir bilimiň bolmaly. Azajyk bolsa bir halifa görmeli bilýärmi? Kelle soşam bolen hanyň kada oturandyr. Saçym daradaýyn toýmalayam diýip. Men pikirlenýän naw. Şul toýsowmany barýam ka ýa toýa mihman bolup barýam ka diýär. Ýok, toýa wrozy gidip ýör. Onuň soň analiz edýän-nä? Pamoýmuş komentator diýän. Şu diýän, atçapşyn komentator ýalyk diýän. Ana ýaşlar geljek bolýar, öýlene gara kostyum giyipdir, öýlenýän galstugy gowdanlypdyr. Ene de öýlenýän dosty, "Brat kam gowmy" diýip tanşy çykdy da boldy bilýän. Ýok, ansatdan sen toýup upravляй edýän, o konkret upravляй edýän. Bagşylara dolanasym gelýär. Bagşylar, mindinek diýän bagşy bar ogna näňmi? 4 minitden geçdi bolýan näler diýän. Öňler bilýär da kansa gruppa diýi. Soň 2,5 sagat boldy, 2 sagat boldy. Onuň 1 sagatlyk bu okey, 1 sagat okey gowy. 45 minut, ýarym sagat, 20 minut 4 aýdyma gidýän bagşylar bar anaýda. Garantiýa berýän 4 aýdyma gidýän. Dostan sowalna geçdirdiň. Ýok, dost men diňe garşy almalydylar diýip. Men pikir edýän bir bagşydyr tan sowalny badyr öýtdim diýdim. Ýok, şo 4 aýdymyk bar eken ho. Oň bagtyna da ýalňyş planşet iCloud bolaýsa, nerwet öňkýali bir zadyň iCloud bolany özüň iCloud edýän oglanlar ýok. Şoň üçin bagtly bagşylarlay. Bagtly bagşylar. Nerwet ýeri bar? Toýuň soňuna bir ýa yetdim diýen we helki kursoşlaryň içinde stolup ýüzüm açylsyn diýip çüýşän aýryk gaýdanma bilýärmi ýok özi. Hiç kim bilen ýollaşy bolman. Bir ýerden şoçuk ýara. Ana naýo terminator gelýän ýaly özüne gatwar arkaýyndy ýara.
Diktirem sen bolsaň mysal üçin diktire prizma edemeden ago. Toyun diktire özürnü diýara soňa waka şeýle bir özünden arkaýmal duhlanýar. Bilýäňa şüýşede birden atyp geçse şeýle bir duh berýär. Hamala başnyalar özüň uranýar lýaňa. Kak butda toyun çykdyjyň sen çekdiň de sana hiç kim ýüz bermeýän ýaly abijnik bilýän. Abidol. Das de kravan versene dik gelýär öyle. Eğer berayna toy ýaşlary ura. Yo ýaşa gaýtma, gaýtdy çoğu dip. Ay bolýar dost, men gutlay bolýar. Berýän o bilýän näme diýär? Oglan toyda türedi. Gelne diýär, "Sel beradnoyum." Gelne o biriniň haýwan. "Radnoyum, bagtyň bolsun." "Bor dost, bagtyň bolsun, okey." Bolýar bagtly bolsun. Arzu iň esasy oglanlar toyda. Arzuwy kime aýdýanyny toşna etmeli. Mysal üçin toy gutlansaň gylalmysy näme diýilýär? Bagtly bol, bagtly bol. Ýöne kim bilendigini aýdyň şonda. Hawa, merdanjan, merjen bilen bagtly bolýan. Ýoksa oglanlar düşünenok. Birden ýöne bagtly bolýak gaýdýan bolan, bagtly bolýança öýlenmeli rüýdýär, soňa şalşyp durmaly rüýdýär bilýärmi? Şoň üçin kim bilen toşna bagtly bolmalygyny hökman aýdyň. Esas adam durmuşda iň diýjek zadym hemmeňiz bagtly bolun. Janyňyz sag bolsun. Men sana bir zat aýdyn. Başarsaň bagtly bolýarsan, bagtly bolýança öýlenmeli bolursun. Toçka.